Sanjar Media. Hemmä salam dostlar. Janyňyz sagmy? Biz Adelina Modada şu wagt. Wedding House. Wedding House-da bu. Bärde ýene gelinimiz geýinýär ýene. Görýäňiz. Hemme geýimler, geýimleri, zatlary, kürteleri, hemme zady şu taýdan bitendir görýäňiz mine. Hemme zady bar ýene. Her hili geýimi. Her hili gelin. Hawa. Her hili geýim, gelim köýnek. I bärde ýene özbek nemeler. I bärde kürteleri görýäňiz ýene gupbalary. I ondan daşaram beýlede salon işleri. Hemme zady şu taýdan gelniňiz gelse hemme zady şu taýdan bitip gitýär dostlar. I kim gyzyklan gyzyklanýan bolsa gyzlardan, oglanlardan e, gyzyklanýan adam bolsa aşakda nomerlerini goýup geçjek, özleriniň saýfasyny belläbem geçjek. Ana şoň ýaly janyňyz sag bolsun. Bu Adelina moda adam e, köp köp sag bolsun aýtýas bärden. Gowy kömekler diýdi. Janlary sag bolsun.